kaçan birinci söýýatdan çykmaýar diýerler. Evet, kawala. Kinolarda indiskide bolýar. Ha. Sen şuna söýüşen gyzyň diýip oturýan ha, dogry dämi? Birinci söýüşen gyzyň ady näme diýip otyryn? Näçe ýaşyňda söýüşipdiň diýdim. Ben kardeşim estirçäsetdim. Ýandy. Var hiç yok fasilernisi vardır ha. Men gyýlar ýaly iki joglamyň söýüşin diýmän, ýani ýadymda ýok, şoň üçin bilemem. Vay. Haýsy gyz diýle diýdi sen. Haýsy? Bir mut like basatyn, o like basmaň. Men aýdymmy dogry goşulýarlar, like goýun. Karoçy ya plus goýun. Haýsy gyz tutdan söýüşen, näçe oglama söýüşinde 2 ýa-da gatylyk özüne mertrak, orada 3 de ondan köp aýdan barmy? Tüm paniyatalı, evet de hakikaten paniyatalı köp oğlumla söýüşen bolsa, bu zatlar geççiligi bilen, täze bilen işin olmasın, könülük bilen diýip sonra berýärler. Dogry dämi? Şeýle diýýärler. Indi men aýdymmy goşulýarlar, plus goýun, 2-3den köp aýdan gyz barmy? Vay bu, sen taraftarlaryň ýaman eken, häzir menem aýtjak seret. Sen jan ýaly durmuşda şeýle. Haýsy gyz tutagel, söýüşeli, näçe oglum bilen? Maňa seret. Häzir şular plus goýup bolsun, sen sözüň bölmeýin. Son men aýtjak. Hani men sözüme de goşulýanlar bardyr. Hani görürs. Bakars. Joşaýmaň oglallar. Вопрос? Ine seret. Ova. Son medicalstan son bolýar. Salam 96'dan soňuny kabul etmedi. Ha? Ine kerwen 52'den soňuny kabul etmeýäs. Ana sana gitdi plus. Indi men tarapym alýanlar maňa goýýar plus bolýar. Plus basmanız besedin. Merhaba. Salam aleykum. Salam aleykum. Sonra. Seret, sen aýtdyň häzir. Gyzlar dediň bir ýa-da iki oglan bilen söýüşendir hökman suratda bar gyzam diýip şeýle diýip atýarsың, şeýle däm. Owa. Gyzlara oglanlar bilen söýüşýär. Men boýun ýalan diýmeýän. Şun ol. Söýüşýär. Ýöne şol gyzyň bir oglan bilen goýuşup ikinji oglan bilen söýüşmegine kim günäkär? Günäkär. Gyz günäkär. Hani gyzlar men tarapyma aljak ýokmu kaýndy? Men üçin plus basam kendir häz şutaýdy. Oglanlar günäkär şu zat. Näme bilen? Sen ka plus dur. Men aýdaýyn, aýmyrat, tunma dur. Aha. Sebebi gyz ajalara türkmende var, eretýänam gara, eretýänam gyzdyr diýär, dogrymy? Minus. Bay bu. Bir gyzdan plus goýdy. Garaş başlayan kendir häz. Minus, mekde bir minusam ýokdy. Gyz günäkär, bay bu. Eğerde çol oğlan şoňa возможность bermese gyzam şoňa aşyp goýbermeýär. Oğlanlaryň hökman suratda aşypkysy bolýar. Gyz bir oglan bilen goýuşup ikinji oglan bilen söýüşýär. Sebebi gyz gulawy bilen diýär bilen. Gyz gulawy bilen diýär. Erkek gözden diýär. Gyz hökman suratda eşidendir şondan. Birinci oglandan görmeden ikinci oglandan görendir. Şoň üçin hem söýüşendir başga oglan bilen. Ýöne bara. Nime sen bu sözüň golden, dur. Bir minut. Indi men gurlaýyn, otaň sen ýetýän dowam et. Näçe maňa priswasiýan ýok, bar minus asatera. Dur, sen haýsy oglan normal gyz bolsa şoň bilen dakansa gitmek istemeýär. Meselem, her kimin öz sulkyny alyň öz islegine görä gyz bilen söýüşesi. Naprimер, men sana diýjek, başlaýyn men sana diýmeýän, ýöne gatan pikirim etme, zadam etme. Diýjek sana, deme Aziza şeýle gel söýüş başlady. Howmy? Men sana aýtjak, Aziza diňle gaşyň ütmeýän halamaýan. Aziza şu oglaly bilen köp jyrpyldama. Aziza meydana çykmakanmyr, maňa aýdyp çyk. Aziza jaňa demat näme üçin zaýçon düşünür. Şeýle. Ya da senem pohyma men ogluny atjot berjek. Däl men öz edenim etjek, men kellämi işle Hudaýa şükür eýlen beýlen diýip şeýle hereketler edýän meselem gyzlar baş şeýle. Eger söýse oglany, biz maşgala söýse, şoň bilen bagtly bolmak üçin oglany razy bolýar. Men razy bolmasa ýankaly açyp ýatmaly däl. Ýani umma açyp bolýanda.
şöyle gow taraplarına şu düşünüşmeli uruşdukmy uruş bolýar, oglum bilen gyzyň arasynda uruş bolýar. Şöyle biri hökmen ejidirak bolmaly. İkisem dagawar geçip ikisem uruşup otursa onu hiç wagt sevgi bolmaýar. Bir pesrak bolup şoň oglun gyzyň daýbaçys dursa, конечно bolmaýar. Egerde anarman olur bolýar şolaň etjek. Sene men aýdylmady onu men diňe senim sene men kol. Şonuň dogry ýöne kär oğlu wa dilek keýp üçin. Näme üçin köp olur adap gyýlary başga zatdan başga gyýlary alyp oýnak gelýär. Sen oýnatky gyýl bolsaň oýnatkylygyň dowam eder. Ta şey söýlen. Eger insaply arasy päkli bolsa oğlum yol bolsun ýa-da doňuzyň ýüregi däl. Hemmäkem adam ýüregi adam bolsa adama düşünşä dogry dämi? Düşünýär ýa-da diýim. Aldap oýnap zynk gidesi gelmäýär. Men näme üçin imini oýnasym gelmäýär gyýlary. Şoň üçin bir gyýza dursaň durup bolýar. Ýöne gyýzaň özi jyrpyldap zat etse, oýnatkydygyny bilse, davay das bi da ya. Ana bola. Indi men aýdalar plus. Kim köp? Seret. Bar zada aýtjaň maňa siz galmaz, sen özüň üçin plus sorap otursun. Ýöne dogry. Sen aýtjaňyňa da düşünýän, menem goşulýan, senen правильно aýdyň. Ýöne seret bolýar, polybom ikisinden birinde aşypka bolýar, ýa-da oğlan aşypka bolýar, ýa-da gyz aşypka bolýar. Ýöne bara bilen, egerde bir oğlany söýen gyz bolsa, şol oğlan diýip dakansa gidýän gyzaram ken. Bilen, oň üçin bardyr ikisinde de bu durmuşda pes we bek we hökman suratda bolýar. Dinlendi. Sana ýene bir zat düşündireýin sana. Ýene kim bilen bat bolsaň şo bilen ýaşaşmaly. Egerde sen bir panyata bar. gözünükden olsa gerekler. Türkmenistan'da sen orson panyatasyna gidip otursun. Türkmenistan'ın panyatası.